29. rete derse Sunen-i Tirmizi'den Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyayı vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyhin Sahih Tirmizi'den aydan getiren hadislerini bab edip elhamdülillah her gece aydışıyor. Maksat neymiş? Allah Teala'nın kelamı bilen Peygamber Aleyhisselam'ın aydan keplerinin mukabilına öz zindigini koymalı. Öz muamelanı koymalı. Oğlun uşan bilen öz muaşiretini koymalı. 24 saat yaşayışın şoňa göre bolmaklygy alat etmeli. Kemez kem niýede ýalňşanlygymyzy bilsek, günäkär bolanlygymy bilsek, oňa näme tövbe istiğfar etmeklik gerek. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh istada bab bağlaptır. Bağışla bab bağlaptır diyen babın ortasında biz bu var. Hadis rivayet ediptir. An Sufyan ibn Abdullah el-Thaqafi قال قلت ya Resulallah. Hazreti Sufyan radıyallahu anhu ayeti ya Resulullah diye haddithni bi emrin a'tasimu bihi. Bana bir kefayt men şoňa gaýym durayyn dipdir. Başka bir hadis okuydum. Bir owaçy bir adam geldi ya Resulullah şeýle bana bir zat aýt hulasa bolsun. O men şoň gaýym tutaýyn diye. Peygamber Huda aleyhisselam şoňa bir ýeňilje kabaytdyr zahiran. Ýöne şonda kän manaýaty. Ya Resulullah hawa näme bana bir kefi aýt ki men şoňa näme gaýym durayyn, şonu tutaýyn men. Birçe kep bolsun, ýöne näme bolsun? Gaýym kep bolsun. Peygamber Huda aleyhisselam aýdy: "Qur Rabbiyallah thumma istaqim." Birçe kep. Rabbim Allah diýip aýt, şoňa da gaýym dur diýipdir. Otam çon olar Arap da dili Arap. O şol dilde de ulaşıp da kulen zindigi edip beren adamlar şu Rabbiyallah'ını şöyle düşünýärler. Näme diýdigiňi? Yani Rabbiyallah diýmeklik, Allah meniň Rabbim diýmeklik Arap diline ya Allah sen näme diýsen, Peygamberinde näme diýse, men şonu kabul etdim diýip aýtdygyň. Rabbiyallah diýmeklik türkmen diline ya Allah näme diýen bolsaň boyun aldım diýip aýtdygyň. Rabbiyallah diýmeklik türkmen diline ya Allah näme aýdan bolsaň çeşim diýip aýtdygyň. Bir sen gafiňe gullukçy bolup gelse, şu sözleri maňa saňa berse. Kim ben saňa gafiňe gullukçy bolup geldik, näme diýsen bil kabul. Näme aýtsaň göz üstüne. Näme aýtsaň biziň gurrumyz ýok diýip aýtsaň, diýip aýtdy, diýip saňa gelip aýtsa, soňram da ýene gelip şoň hilafyny aýtsa, sen näme diýjek saňa? Aydan kefinde durmadyň diýip aýtjak. Sen awal ödüň diýip aýtdyň. Näme diýsen mende gurrun ýok diýip aýtdyň. Rabbiyallah diýmeklikde dinna, diyanatda şey Allah sen näme diýsen men teýýar diýip aýtdygy. Şarih rahmetullahi aleyh etekde şonu şerh edipdir. Qur Rabbiyallah thumma istaqim huwa lafzun jami'un şibr. Rabbiyallah diýmeklik bir jami, bir lafzy ki bi jami'il awamir we nawahi. Allah'ın bilen Peygamberiň hemme aýdallaryny etmeklikde, etmezlikde şu içine alýar diýipdir. Rabbiyallah diýmeklik. Otam diýär fe innehu law taraka amran. Bir zady terk etse elçekden emrinde. Aw fa'ala manhiyan. Ya bir zady etme diýipdir. Ediberse şonu, şoňa gelip de barahim ay elçekden beýle bir zat bolsa, bir bolýa adam nefsine tabi bolup günäligini bile etýän ediýandan tawba etýärdiň. Ol bir Hudaý Teala'nın pesendiydi da bolyan insanlar. Ama bir adam vakti Rabbiyallah diýip çyndan Allah meniň Rabbim diýip şoňa göre dogry ýazjak bolsa näme etmeli ýa-da ştada. Fe innehu law taraka amran. Bir Hudaý bilen Peýgamberiň aýdan terk etdi. Aw fa'ala manhiyan. Ya bir etmediýän zat etse näme boldy? Faqad adala an at-tariqil mustaqim hatta yetub. Onda şo diýär, şo Rabbiyallah diýmekden dogry sırat-ı mustaqimden çykan adam taka tawba etýär. Rabbiyallah diýmeklik yani boyun alym diýipdi onda. Boyun alandaryňdy etdiýen zadyň etmesen, etmediýen zadyň etseň, şu häki sözüňi dewdigiň bolýar. Peygamber Huda aleyhisselam sada bir hulasaca bir kep aýtdyr. Qur Rabbiyallah. Aýt meniň Rabbim Allah, thumma istaqim. Şoň gaýymdyr diýipdir. Otam şu Rabbiyallah diýmeklikde köp manaýaty. Sen şu oban bir çetinden girsen, adam da men Rabbim Allah'a
Adam demeň Rabbim Allah diýip aýtsaň. Siz kim Rabb tanıýaňyz? Hemme kişi aýdar, biz Allah'y Rabb tanıýar. Allah'dan başga Rabb barmy diýip aýt, hiç kim aýtmar Allah'dan başga Rabb boljakmy näme diýer. Emma gynansak da şi biziň aramyzda bolup duranda. Allah'dan gaýry Rabb tutunulýar, Allah'dan gaýry huda tutulupdyr. We ýöne bilnenak. Eýni barahyň kim bilmeýşi ýalak? Awala derteminde geçýär. Kim bilmeýşi ýalak? Kim ýadyna düşýär? Addi bin Hatim. Ýadyňyz şämi? Agaty. Addi bin Hatim'in bilmeýşi ýalak. Addi bin Hatim, Hatim Ta'i milyarder zamanı Qurayş dünýeden kafir geçipdir şoň ogulşy. Mesihiymişdik. Peygamber zaman dawat berýär. Kabul edenak. Dawat berýär, kabul edenak. Otan bir tarapda Peygamberimiz ýüzlerim aýdypdyr, men dinim sen dininden gawdy etdi Peygamberimiz. Mesihi da. Peygamber Hudaý islamat edi, men teň diniň öýünden gawtan ýanypdyr. Om sen dininde falan dat ýok, falan dat ýok, falan dat ýok. 3-4 dat Peygamber şoň sanyýa. Siz näçe etdiňiňden diýipdir. Amma addi şonda buna dünüpdir, ortaş menden gawul men dinimi. Amma abahyrda iman etipdir. Ahirratda musulman bolupdyr. Odan Qur'an okyp barýar. 1 para, 2 para, 3 para, 4 para, 5 para, 6 para, ajib kelam. 7 para, 8 para, 9 para, 10 para. Sure-i Tawba baranna 30 ya 31-nji aýata baranna durupdyr şo Qur'anda. Eni şu zamanyň müşkili şo, durupdyr şo taýda. Omşidipdir, töhmet bilipdir. Qur'anyň şu taýda dogry diýişin diýipdir, näme bildi. Şu ittiham bilipdir. Bil Mesihilere, bil Yahudilere diýipdir, ittiham diýipdir. Şu Hudaý Taala şu aýtýanda da bizde ýok diýipdir. Hudaý Taala näme diýipdir şolara? Şu taýda Allah Taala aýdypdyr, ketiz ulamalaryňyzy, ruhbanlaryňyzy rahip diýerler, deýirlerde, düzlerde zatlarda ibadetgahlar bolýar, şonda Hudaý ibadet diýerler. Ulamalar ki aralarına gidip biýerler, dini urna öğretip gidip biýerler, Allah Taala şol Yahudilerden, Mesihlerden irad alypdyr, ketiz şu öz ruhbanlaryňyzy, rahipleňizi, öz ulamalaryňyzy Rabb tutundyňyz Allah'dan gaýry, elah tutundyňyz Allah'dan gaýry, ma'bud tutundyňyz Allah'dan gaýry, Allah irad etdi. Aýatyny okyp bereýin. İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum erbaban min dunillah vel Mesih ibn Meryem ve ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Böyle ilaha wahide ibadet etmeni nämetli diýär Allah Taala. Ulamalarına ibadet etdiler diye. Ulamalarını Rabb tuttular diye. Ulamalarını ilah tuttular diye Allah Taala. Sonra Peygamber Hudaý sallam ýanyna gelipdir, ya Resulullah, şimdi de töhmetçi diýipdir. Şu ayet biz beýdemizak diýipdir. Biz ulamaları Rabb tutunamızak. Biz rahipleri Hudaý tutunamızak. Biz ulamalarymyzy Hudaý tutunamızak. Biz bileri ilah tutunamızak. Peygamber Hudaý sallam aýtdy diye, meger siz sizde bolmadymy? Ki sizin ulamalarınız halal haram edenne, haramı halal edenne, şolun gevun hatir derekli, şolun tiyli hormatı derekli, şolara wala bolluňyz. Muny da bil, her kim biriniň tiyli hormatyny saklaýa, nämeden çyryp? Öz janynyň gorkya, öz mogytynyň gorkya, öz adamlaryny saklajak bolýar. Ýogam bir adamy kefen gelip ýa-da obada, hom teňo hiç bir nisbetiň ýok, oňa işiň bir gir bolup duran ýeri ýok. Sana oňa hiç bir munasabatyň ýok, işiň çykyp durana aňyrda oýnadyn, aşağı aňyrda çalpyny diýen. Aşağı aňyrda çykdyn diýen, maňa näme diýer? Maňa näme diýip jogap diýende? Emma o arada bir tiýlegli hormatly bir adamla bolsa, keden işiň şoň elinden geçýär. Şo taňa bir etinayetde, bir ihtiramiyetde seni zil sala girecek. Şol adam gabil ihtiram bolýar. Hasy ulamalar, şoňa diniň başlyklary. Peygamber Hudaý sallam şoňa aýtdy diýe, siziň ulamalaryňyz haramy halal etdiler. Halaly haram etdiler. Yani dogryny egri edenlerine, egrini dogry edenlerine siz şolaň tiýle hormaty derekli, şolara wala bolluňyz. Bolluňyz bolmadyň, bolluk ýa Rasulullah. Onda diýdi diýe, ibadet etme diýerler şi, Rabb tutunma diýerler şi, elah tutunma diýerler şi diýdi. Peygamber şoňa düşündiripdir. İttehadu tutunlar Yahudiler, Mesihler, ahbarahum ed ulamalaryny we ruhbanahum rahiblaryny erbaban min dunillah Allah'dan gaýry Rabb tutunlar. Vel Mesih ibn Meryem, Mesih pisar Meryem de Rabb tutunlar. Ve ma umiru emredilmedi olara illa meger emredilen dağıtmıştık li ya'budu ilaha wahida. Şu ilaha wahid ibadet ettiler. Emma olar ulamalar ibadet ettiler diye. Rahipler ibadet ettiler diýipdi Hudaý Taala.
Peygamber şoňa düşünipdir, ulamalar ibadet etme diýerler şey. Şu wagtda bizde jamaada eger kime öre bolsak, şeriata ters, şo biziň Rabbimiz bolup oýlanýar. Şo biziň ilahymyz bolup oýlanýar. Allah Teala Kur'an'da iki ýerde şunu torapdyr. Bir ýerde efaraite diýär, bir ýerde araite diýär. Araite gördüňmi ol bir adamy, ol bir zenanany ki men ittehada tutunypdyr, näme tutunypdyr? Yoğurt tutunypdyrmy, çörek alypdyrmy? Näme tutunypdyr? Yer tutunypdyrmy? İş tutunypdyrmy? Ýok, ittehada tutunypdyr ilahahu, ilahany, Rabbini näme tutunypdyr? Hawa, khahişat-ı nefsaniýetini. Khahişat-ı nefsaniýetini ilah tutunypdyr diýip. Gördüňmi sen şonu niýe? Kim şo? Şeriata tert ýaşamaklygy niýet eden adamlar. Şeriata wala bolmakly ganimet bolsa bolar. Şu ganimet wala bolaryň aňyrtynda sen ýene bir ýerine wala bolýanda kim şo? Kim bolsa sen Rabbiň bolýar şo. Halyn haba habasyň bolsun, hala aýalyň bolsun, hala oglan uşaň bolsun, hala ýylyň bolsun, hala ahum bolan şeriata tert bolsa, ay şoň aýdan bilen boljak biz. Şo näme diýse şol? Bilip de doň şoň dogry däliň şoň tiýle hormat derekli. İlin gözünden kaçmajak bolup, halkın gözünden kaçmajak bolup, biz eger şeriaty defeläp ýaşamal bolsak, şoňa musulmandan hiç şek etme. Keşi Allah'dan gaýry Rab tutunmaklyk. Eýşadi bin Hatim'in inkar etşi alak, biz edemdak mı neptirdi? Şu an bizim jamamyzda şun bilen biz edemdak diye. Rabbimiz Allah diye halinki Allah'a tebareke ve taala tert ýaşapdy. Otam şu taýdan şunu kulağa aviz etmek gerek. Kimin Rabbim Allah? Peygamber şuna aýdypdyr. Qur Rabbi Allah, Rabbim Allah diýip aýt. Rabbim Allah diýip, otam şu Allah wala ýaşamaklyk bolsa, haýsy bir ýerde de ýalňyş ýerde ýandan tawba edip bagışdyrmaklyk bolsa, şoň ýerine boşluk bar. İnnellezîne qâlû rabbunallah thumma istaqâmû tetenezzalu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tehzenû وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Boşluk başın elinde. Kimlerden çüreyim? Şunu adamlara var da. İnnellezîne qâlû rabbunallah. Bişek o erkeklerden anaları iki ayettiler. Rabbunallah. Bizim Rabbimiz Allah diye ayettiler. Davoldan. İzine kaim durmalı. Thumme istakâmû. Sonra sonra kaim durdular. Amal bilen. Tetenezzelu aleyhimul melâike. İne ölecek olanlarına ferişteler, iyilerler şuna diye. Ferişteler inecek adam, rahmet ferişteler. Boşluk verecekler. Allah tehâfû korkman, ve la tahzenû narahatta bolman, ve ebşirû bil cennet. Hoş olun ol bir cennet bilen, kuntum tu'adûn. Size vaade verildi. O ferişteler fakat ölecek vaktinde gelen adı yok. O tadı gözlerine görünüptür olan. Hakkayla aşkar var ya şu tadı. Ne diye ferişteler? Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya. Biz sizin doğasanız, sizin dünyada ve fil ahira. Kıyamet günü sizin doğasanız. Ve lekum fîmâ teştehi enfusukum. İnâlekum o dünya baranızda siz için hevat edin dadınız var. Ve lekum fîhâ mâ tedda'ûn. İsleyen dadınız var, çağıran dadınız var. Kim taraftan olacak ol? Halan dadın. Nuzulen min gafûrir rahîm. Şu Gafur Rahim ki yağın yağdıttı. Şol Allah Tebarek ve Teala'nın mihmaniyeti olacak. Otam şu tayda Müslüman doğun manası şu la ilahe illallah diye Allah'dan başka ilah yok. Şunu hem zindagimizde Allah Tebarek ve Teala'nı ilah tutmaklık gerek. Hadisin izini okuyayım. Toram kultu ya Resulullah ma akhwafa ma tekhafu aleyh. Hem zaten metermana ya Resulullah nemeden korkuyan dedim diye de. Sahaba soraptı. Hem zaten metermana ya Resulullah nemeden korkuyan. فَأَخَذَ بِلِسَانِ نَفْسِي Peygamber şöyle dilini tuttu diye. Hem zaten meter Adem helak ettiği anda dil rivayet ediyor. Şu taydan dile hevadan katı kaim olmak gerek. Allah temizleme tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.